Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 18-nji awgusty. Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigine başlaýarys. Hormatly dinleyijiler, men bu gedeki gepleşigimi ýakymsyz bir täzelik bilen başlamakçy. Bilşiňiz ýaly, soňky 1 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistanda raýat aktivistligi işini alyp baran Murat Düşemow ýurdun howpsuzlyk gulluklarının görkeýän basyşlary hassa artdy. Ýa-ni ýakynda 7-nji iýulda bolsa Murat Düşemow Daşawul welaýatynyň ruhy bilen etrawyna suwt tarapyndan aýplama bildirilip, 10 ýaşyn türme tutulgyna hökm edildi. On türme tutulgyna hökm edilmegem hamala şu Murat Düşemowyň şu taýda häzirki wagt Türkmenistanda koronawirusa garşy göreş bahanasy bilen giýirilen karantin düýgünlerini bolmagy sebäp bolmuş. Hakykatynda bolsa, siziň bilişiňiz ýaly Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronawirusyň bardygyny, koronawirus bilen baglanşykly epidemiýanyň bardygyny boyun alanoklar. Diýmek, şoň bilen baglanşykly giýirilen şäherlerim häzirki wagt bekanun şäherler bolup durýar. Emma muňa baramazdan şonda 7-nji iýulda Murat Düşemow bilen birlikde oňa dosty Juma Kaýfam suwt tarapyndan 10 ýaşyn türme tutulgyna hökm edildi. Ýöne şol berilen böklet tamamlanandan soň 22-nji iýulda Murat Düşemowyň dosty Juma Kaýfam türmeden boşadylanyna garamazdan Düşemow türmeden boşadylmady. Soňra bize gelip boşan maglumatlara görä, oň türmede ýene-de izolyatorda saklanmagda şol on oturan izolyatoruna kamerasyna 3 tane näwelli adamyň salynyp ýörüýte şo taýda provokasiýa gurnulyp, şo taýda uruşturylyp, ýa-ni ýumruklaşma bolup, şoňam günäsiniň Murat Düşemowyň boýnuna ýüklenmegi bolupdyr. Indi şo wagtam kameranyň içinde bolan halatynda Murat Düşemow goňşy kamerada oturan Juma Kaýfa öz başynda düşen şol ýagdaý barada habary berip ýetişýär, maglumat berip ýetişýär. Mundan daşary bu ýagdaýdan şol tutulganyň işgärlerim habarly bolup, bir de daşaryk maglumat berip bildiler. Indi şondan ýary geçen bir aý goly wagtyň dowamynda Murat Düşemowyň ýagdaýy barada oň dogan garyndaşlaryna da adwokatyna da hiç maglumat berilmedi. Murat Düşemowyň saglyk ýagdaýy barada da şu gün oň dogan garyndaşlaryna hiç maglumat ýok. Indi şol Murat Düşemowyň türmeden çykarmajak bolup, şonu izolyatordan çykarmajak bolup, Murat Düşemowyň boýnuna 2 tane jenaýet iş bilen baglanşykly jenaýet maddasy boýunça aýplama bildirilip, şu hepden 1-nji güni 16-njy awgustda Daşawul şäheriniň şäher sudy ony 4 ýyl türme tutulgyna hökm etdi. O suwt diňlenşigini, bu suwt prosesini şäher sudynyň sudýasy Agnepes Omorov geçirdi. Hem Murat Düşemow'a garşy bildirilen jenaýat aýplamasyna Agnepes Omorov eglan etdi. Murat Düşemowyň hukugyny goramak üçin, suwtda çykyş etmek üçin oň dogan garyndaşlary Daşawul şäheriniň şäher adwokatlary kontorasyndan ýürüýüşdi adwokaty Murat Düşemowyň goramak üçin hakyna tutdular. Bu adwokatyň adam Bakhtiyar Baltabaýew. Bakhtiyar Baltabaýew ýönelige tutulmady bu iş üçin. Sebäbi Daşawul şäherine Bakhtiyar Baltabaýew kıyın jenaýet işleri bilen baglanşykly suwda gatnaşyp raýatdan hukugyny gorap ýören bir adwokat hökmüne tanalyan adam. Şol handa hatda terrorizm bilen baglanşykly aýplama bildirilýän raýatdan hukugyny gorap çykyş edip özüni tanadan bir ýaşuly ýurist hökmüne tanalýar Bakhtiyar Baltabaýew. Bakhtiyar Baltabaýew Düşemow bildirilýän aýplamalar bilen öňünden tanışdyrylypdyr. Düşemowyň kimdigi barada oňa dogry maglumat berilen, ýani aktivistlik iş bilen meşgullanýanlygy hakynda, oň häkimetleri tarapyndan iýerlenýänligi hakynda
advokat Bahtiyar Baltabayewa dolu maglumat berilen. Emma şoňa garamazdan advokat Baltabayew Murat Düşenpi goramaklyga gorap çykyş etmeklige iradeligini beripdir. Şeýlelikden şol gün 16-njy awgustda hepden birinji gün hepden duşanbe güni şäher suwdyna gatnaşýa ýöne şol adwokatdan başga hiç bir Murat Düşenpiň ýakyn tanışlary, garyndaşlary gatnaşdyrylmaýar. Bolmasa Murat Düşenpiň ejeti inni 2 hepdeden gowrak wagt ýary Daşow şäherine şoň ýanyna barjak bolup şonu görjek bolup her näçe jan etdi, emma onu goý bermediler. Ýöne şu tut prosesiniň öň ýany Düşenpiň işini alyp baran Sülçü, Mergen, Meredewich, Nurmedow Murat Düşenpiň ejetinde özi elinjaň edip şu hepden birinji güni 16-njy awgustda sud boljakdygyny habar berýär. Ödem Murat Düşenpiň ejetiniň hem şatuda goý beriljekdigine söz berýär. Istisne de Murat Düşenpiň ejeti eger birden bardy geldim Düşenpiňe höküm edilse, Düşenpiň türme susulyny höküm edilse, oňa egneşik geçirmek üçin ýörüte egneşik alýa, imitaliýa, şoň bilen duşmak üçin duşuga taýýarlyk berip barýar. Şoňa duşuşmagyna da ýol beriljekdigine ýanky Sülçü, Mergen, Meredewich, Nurmedow hem söz berýär. Emma muňa garamazdan 16-njy awgustda Murat Düşenpiň ejeti şäher suwdynyň binasyna baranna, ödem saat 10-da suwdyň başlanjakdygy aýdylýar. Saat 10-da baranna suwdyň daşyndaky garawullar, sakçylar eýem öňünden berilen tawşyryk boýunça Murat Düşenpiň ejetini aldatýarlar. Murat Düşenpiň suwdyň şäher suwdyna dälle odalky odal başda şoň tutsak edilen ýeri bolan Daşow vilayatynyň ruh bilen etrabynyň etrap suwdyna geçiriljekdigini aýdýarlar. Şeýlelikde Murat Düşenpiň ejeti uly kıyınçylyk çekip ýanky ýoldan geçip barýan ulawlary saklap şolaň üstünden şo taýyp Bahtiyar ruh bilen etrabynyň etrap suwdyna barýar. O taýdan onu ýerine uradýarlar. Bäze geçenek Murat Düşenpiň suwdy diňlenşigi dedi şäher suwdyna gitmeli, onu ýene ýerine uradýarlar. Murat Düşenpiň ejeti hem ýene ýerine gaýdyp gelýänçe uzak ýol töküp ýerine gaýdyp gelýänçe sagat 2 tögere bolýar. Olam şäher suwdynyň binasyna goloýlanna, şoň gerbedesine gelenne Düşenpiň ejetiniň öňünden advokat Bahtiyar Baltabayew çykýar. Düşenpiň ejeti hem soraýar, siz nirden gelýäňiz? Hani Murada suwd edildimi? Datmy diýip soraýar, ony Murada diýär ýerden suwd edildi diýär. Siz diýär giýjak aldyňyz diýär. Ondan Murat Düşenpiň ejeti hem inni şu Muradyň şo taýda häzir şo suwdyň binasynyň izolýatoryna saklanýanlygyna gözi ýetip, inni şo Düşenpiň duşşok bolup, öz ogly bilen duşşok bolup, şo goşu bilen suwdyň binasyna girmäge çalışýar, finansiýa ýöne şo derbeden agdyndaky sakçylar onu göý berenoklar. Oňa aýdýarlar, ilki başda o taýda suwdyň o taýda geçmeýändigini aýdyp ýalan söýleýän sakçylar innem aýdýarlar oňa sizde diýär waksina barada spravkaňyz barmy diýär, tasdiklama barmy, siz diýär koronawirusa garşy tanjymalygyňyzmy diýip soraýar. Olam ýok diýär, mende tanjym ýok diýär, onda girmek bolanok diýip ony şeýdip ýerine gaýtarýarlar. Indi şo taýda Murat Düşenpiň ejeti öz oglunyň saglyk ýagdaýyny bilip bilenok, oň diýerligini görüp bilenok. Ödem Düşenpiň ejetiniň şu meselede şüphe bildirmegine, şu meselede alada bildirmegine de gören bu esas var. Näme üçin? Sebäbi şu advokat Bahtiyar Baltabayew suwdan çykanna hamala şonno Murat Düşenpiň suwd diňlenşigine özüne bildirilen aýyplamalary boyun alandygyny aýdýar. Şolam Düşenpiň ejetini geňirgendir ýa, Düşenpiň ejetini ananyp bilen. 2 tane jinayet aýyplamasy boýunça bildirilen aýyplamalary hamala Düşenpiň özi boyun alypmyşyn. Hawa men şonu etdim diýip suwdda boyun alypmyşyn. Şonom advokat Bahtiyar Baltabayew tasdikleýär. Ýöne ýene gynandyrýan ýeri hem alada goýýanda suwd özüniň çykaran karary baradaky hökümüň, ýa-ni hökümüň nusgasyny advokata bermekden hem ýüze gurýar. Murat Düşenpiň dogan garyndaşlaryna şol tany ejetine bermekden hem ýüze gurýar. Hamala olaň aýdyşy boýunça, adwokatyň aýdyşy boýunça suwd özüniň çykaran höküminiň nusgasyny Murat Düşenpiň özüne berilmiş. Inni
Şoň dogan garyndaşlarym eger şoň nusgasyny aljak bolsalar, Murat Düşeňew bilen duguşşanlar şonu alyp biljekmişinler. Ýöne Düşeňewiň dogan garyndaşlarynyň ýanyna goýberýär. Ine şular ýaly bir absurd ýagdaý emedi. Bundan daşary Düşeňewiň adwokatynyň aýtmagyna görä, şo taýda bildirilen iki tane jenaýat aýplamasynyň birinjisi 108-nji madda boýunça bildirilipdir. 108-nji maddada inha jenaýat kodeksinden şonu inha görkezeli. Türkmenistanyň jenaýat kodeksiniň 108-nji maddasynda näme diýilýär? Saglyga bilkaslaýyn orta agyrlykda şikayet ýetirmek diýilip kesýetlenen. Indi bilişiňiz ýaly biz odalama aýtdyk, ýa men belläp geçdim. Şol Murat Düşeňew başda uruky bilen detrabynda 10 ýaş sudga türme tutulgyny hökm edilende şoň ýanyna, şoň oturan kamerasyna 3 tane bir näwelli oglun salanyp, şolar şo taýda uruşdurýar, ýumruklaşma, öýdara uruşan bolýarlar. Şol uruşuňy sebäpkär edip Murat Düşeňew görkezýärler. Indi hamala şo taýda Murat Düşeňew şol oglanyň hemmesiniň ýa haýsydyr biriniň tenine synasyna şikayet ýetiripmişin. Indi şu taýda da häzir okak görsek, şu taýda jenaýat aýplamasyna, ýa-ni jenaýat aýplamasy däl, jenaýat kodeksiniň şu maddasyna näme kesýetlenilýär? Syna bilkaslaýyn şikayet ýetirmegi ýa-da saglyga agyr ziýan ýetirilmegi adamyň jany üçin howply bolmasa we şu kodeksiň 107-nji maddasynda gödeňinde tutulan netijelere getirmese, ýöne saglyga uzak wagtlaýyn ziýan ýetiren ýa-da umumy işe yarawsızlygyň, umumy işe yarawurlygyň 3den 1 böleginden azyndan epesli wagtlap 3den 1 böleginden azynyň epesli wagtlap ýetirilmegine getiren bolsa, munyň üçin zähmet hak töleginiň ortaça aýlyk meçhörüniň 20-sinden 40-syna çenli meçhörde jerime salynýar ýa-da 2 ýyla çenli möhlete düze düş işlerine işletmek ýa-da 3 ýyla çenli möhlete azatlıktan mahrum etmek jezaty berilýär diýilýär. Ýöne şol bir etmişiň şol bir jenaýatyň başga bir görünüşlerde amala aşyrylan halatynda, ýagny şu taýdaki tanalýa, şu taýda 8 sany ýagdaý tanalýa, şu 8 sany ödeňine tutulan ýagdaýyň haýsydyr bir görünüşinde şu jenaýat amala aşyrylan bolsa, onu berilýän jeda hasam uly bolup bilýär, ýagny 5 ýyla çenli möhlete azatlıktan mahrum edilip bilýär. Şu aýplanýan adam. Indi bula Murat Düşeňew bildirilen aýplamalardan biri. İkinci aýplama näme? İkinci aýplama aýplamaň şikaýetçisi hökmünde bilişiňiz ýaly şu ýylyň 15-nji iýunyna Murat Düşeňew bilen bizmegindäki 10-njy poliklinika müdiri Nazarowaň arasynda bir çekeleşik ýüze çykypdy. Ol çekeleşigem näme üçin ýüze çykypdy? Biz olaram habar beripdik. Murat Düşeňew bilen öýdara söhbet düşdükde de gurrun etdik şonu. Murat Düşeňew şol poliklinika bir zat anyklamak üçin bar. Ýagny Murat Düşeňew ejesine koronawirusa garşy tanjym etjek bolýarlar. Murat Düşeňew maýdýa, men ejemde bir näçe kronik kesel bar. Indi siziň etjek şol tanjymyňyz men ejeme ýanyny täsir etmezmi? Ya ejemiň aradan çykmagyna da sebäp getirip bilmezmi diýip şondan ätiýaç edip barýa poliklinika baryp şo sorawy şo poliklinikanın müdiri Nazarowa berýär. Nazarowa da bu sorawlara jogap bermegiň ýerine gaýta gowuk durup, siz näme üçin bize olar ýaly şuha bildirýäňiz, siz näme üçin olar ýaly pikir edýäňiz diýip gaýta gowuk durýar. Murat Düşeňew maýdýar, men goňşularymdan biri arada ýakynda bir küçükmükde. Sizde şu koronawirusa garşy tanjym etdirenden soň aradan çykdy diýip bir fakyty getirýär, anyk bolan fakyty. Bulam gaýta beter gowuk durýar. Indi şu taýda Murat Düşeňew göz ýetirjek bolan zady şu koronawirusa garşy tanjym edilmeliliginiň kategoriýada nähiller bir adamlar barmy? Mysal üçin nähiller bir kesel bilen kesel diýen adamlara şu tanjymy etmelilik bir instruksiýa barmy, sizde gollanma barmy diýip sora berýär. Şu sorawa jogap bermegiň ýerine gaýta şoňa jogap berip bilmän Nazarowa diýilýän şol poliklinikaň müdiri, 10-njy poliklinikaň müdiri gaýta haýwat atýar Düşeňew. Men häzirne prokuratura jaňa dernip edil şonu ýadyga alyp durka, Murat Düşeňew ýadyga alyp durkada prokuratura jaňa diýär. Haýsydyr prokurorum ýa sudyýa jaňa diýip ha gelip biri diýär gowuk durup dur diýip şoňa şikaýet edýär. Edil şol güniň ertesi Murat Düşeňew
Cinayet cevapkar, yani administrativ cevapkarçılığa çektiler. Hemen şol günün ertesi 16. iyun'da da düşen fethud ettiler. Hemen cerime talmal ettiler. Indi şol ayal, şu Murat Düşem'in üstünden sonra şikayet eden ayal, tiadeden aradan 2 ay geçenden soň, şu vakadan 2 ay geçenden soň yine şu howpsuzlyk gulluklarının görkezmesi boýunça tiade şikayet ediyor. Yani hamala şonno Murat Düşem diňe bir buna haýgat atmanmyşyn, diňe bunu kemsitmänmişin üstüne şol alan video ýadygysyny şol YouTube'da goýmadandan ozal şol Nazarowň özüne aýdypmyşyn. Ben şu videonu eger sen pul berseň men goýjak däl YouTube'a, eger şu plança meşgulda maňa pul bermeseň onda men şu videonu goýaryn diýip hamala şu taýda şonu mezur etjek bolupmyşyn, para berme. Ine şu arza bilen hem şu şikayet bilen şu yankı Nazarova diýilýän şol doktor ayal Lukman ayal yankı bizim öýüniň 10-njy poliklinikasynyň müdiri Daşowy şäher suwudyna arza bilen gelýär. Ödem ýanyna da şaýat hökmünde şu poliklinikanın içini süpürýän bir süpürjü şu taýdaky içini süpürjü bir aýalam alyp gelýär. Onam şaýat hökmünden ha şulam şaýat şonda maňa şular ýaly haýwat atyp ýa-ni pul talap edende şulam şaýat boldy diýip şo taýyk arz edip geldi. Indi özüňiz pikir edip görüň. Eger Murat Düşem hakykatdan hem şular ýaly iş eden bolsa näme üçin onu şol 10 ýaşynjy iyun'da suwda ýututanna ýankı Nazarova diýilen aýal. Näme üçin onu şu barada şonu arz etmän. Gelip aradan 2 ay geçenden soň hamala netiýeden ýatlanmyşyn şonda Murat Düşem fine şey dip pul aljagan bolupmyşyn. Buňa öde absurd zat, buňa öde toslama, töhmet ýam ştaýdan görünipdi. Indi şol aýal şey dip şular ýaly repressiv işe gatnaşýar. Murat Düşemowiň häzir üstüne töhmet atýan şu haramzada mehmeň ýa-ni Milli Howpsuzlyk Gurulunyň işgärleriniň isleги boýunça ýa-ni haramzada aýal gelip Murat Düşemowiň üstüne ikilenji gelip töhmet atýar. Ozal onu bir cerime töletdirdi, suwda çekdirip, indi oň bilenem kanagatlanman, indi bunu türme at, ýa-ni 4 ýyl türme tutsa ona gitmegine sebäp bolýar. Şeýdi ben sebäp boldy. Şol aýal bilen şo bolan dawaly Murat Düşemow şo 15-nji iyun'da ýazga geçirip alyp, soň aradan bir näçe gün geçen soň YouTube'da özüniň kanalyna da goýdy. Ha şo men ýene bir gedek ýatladyň, ina şu taýda 25-nji iyun'da Murat Düşemow şonu öz kanalyna YouTube'da da goýdy. Şu taýda ýadygy bardy. Ha şol aýalyň ýüzüne heridim. Ine şol aýal, şu Nazarova diýilýän şol ýankı poliklinikaň müdiri şu. Ine şunu ýatda taklan adamlar. Şol aýal biýuna adamy, biziň aktivistimiz türme tutulmagyna höküm edilmegine sebäp bolan şoň biziň aktivistimiziň türme tutulmagyna höküm edilmegine sebäp bolan aýalyna şu. Şo adamlardan biri şu. Beýleki aýplama bildirenleriň täkimden bilip bilen zok sebäp bolar izolýatora talynan näde tanyş 3 tane adam şo taýda uruşupmyşyn, şol bolan uruşuňam günäsini Murat Düşemowiň boýunda ýoklar. Indi bu aýalyň bildiren aýplamasy boýunça god bolan iş nämeden barat. Ol iş ýa-ni şo adwokatyň aýtmagyna görä 232-nji madda boýunça god bolupdyr. Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 232-nji maddasy gorkuzyp almak, ýa-ni gorkuzyp pul almak ýa-da gorkuzyp emläk almak diýilip atlandyrylýar. Indi bu kesitlemesinde näme diýilýär? Jebir çekene ýa-da onuň ýakyn adamlaryna ketekiniň emlägini ýa-da emläge bolan ýa-da emläge degişli başga hili hereketleri etmek hukugynyň özüne berilmegini zorluk ulanmak ýa-da ketekiniň emlägini ýok etmek ýa-da zaýalamak hukukasyna şonuň ýalyda jebir çekeni ýa-da onuň ýakyn adamlaryny masgaralaýan maglumatlary ýaýratmak hukukasyna talap edene ýa-ni gorkudyp alana emläge ýa-da mali her işlerini şolar ýaly jenaýet eden adama 2 ýyla çenli düdüş işlerine işletmek ýa-da emlägini mussuz alıp ýa-da mussuz alman 4 ýyla çenli azatlıktan mahrum etmek cezasy berilýär. Ýöne şol bir jenaýeti başga bir görünüşlerde eden halatynda emlägini mussuz alyp ýa-da mussuz alman 5 ýyla çenli 5 ýyldan 12 ýyla çenli azatlıktan mahrum etmek cezasy berilýär diýär. Şu jenaýet
işi goýdulan halatynda şu madda boýunça şoň nähil görnüşde edilendigine bagylykda adamy 10 ýyla şenli türme tutulgyny hökm edip bolýar. Ine şu Nazarova diýilen aýalam şol cinayet maddasyna degişli cinayet aýyplamasyny düşenme bildirýär. Şeýlelikde Türkmenistanyň hukuk gullukları odoldan edip gelýän, odoldan ulanyp gelýän metodlary bolan töhmet atmak metodlary, faktlar galyplaşdyrmak, toslap tapmak, hem şantaj etmek, provokasiýa etmek metodlaryny ulanyp, Murat Düşeňow ahir soňy uzak möhletdeň türme tutulgyna hökm etdirdiler. Şunu adam näme üçin edildi? Murat Düşeňow özüniň grajdanlyk pozisiýasy üçin, özüniň kanuny hukuklaryndan, hakkyndan peýdalanyp, ýöneköýje talaplar bilen çykyş edenlik üçin. Ama şular ýa repressiw çäre görüldi. Ine Türkmenistanyň diktator rejiminiň adamlara çemelişi, adamlaryň hakkyna, hukugyna çemelişi näme şu? Bilişiňiz ýaly Türkmenistanyň häkimetleriniň ünsüni Murat Düşeňow näme bilen başda çekdi? Esasy aýratyn çekenlerde näme boldy? Geçen ýylyň ahyrynda Murat Düşeňow Türkmenistanyň adamlaryň raýatlaryň hakyky aladasyny ýetişek bir syýasy partiýa döretmek isleginiň bardygy, şoň baradaky planyň bardygy bilen beýan edip çykyş etdi. Şu barada biz Murat Düşeňow hükümeti oturup ýörükde söhbet düşlügem geçiripdir dekabrın ahyrynda. Şonda Murat Düşeňow özüniň bu ideýasynyň nämeden uralýanlygyny düşündirdi. Murat Düşeňow şonu aýdanlady, näme? Türkmenistanyň raýatlaryna diýe şolaň hakyny, hukugyny bir düşündirýän gurama ýapar diýe ýetenok diýe. Diýe biziň raýatlarymyz esasan nämeden kötünýär? Näme üçin Türkmenistanyň häzirki ýagdaýy, Türkmenistanyň biziň häzir görüp beren ýagdaýymyz näme üçin şolar ýaly derejäge geldi? Diýe raýatlaryň özleriniň hakyny, hukugyny bilmeýänligi, hem şonu gorap bilmeýänligi, özleriniň kanun tarapyndan kepillendirilýän hakkyndan, hukugundan peýdalanyp bilmeýänligi bilen baglanyşykdy. Şo sebäpli ýüze çykdy diýip düşündirýär. Ödem şonu gaty doguraýtdy. Şoň üçin şu ýagdaýy birazajyk özgertmek üçin Murat Düşeňow şeýle netije gelipdir. Şo syýasy partiýa döretmeli, ödem syýasy partiýanyň esasy alyp barjak işi nähildir o syýasy ideologiýa däl adamlara kanun taýdan ýuridik bilim bermek, adamlaryň sowatlygyny artdyrmak şol urdu. Hakyny, hukugyny düşündirmek. Ýurduň içinde dürli ýerlerde öz ofislaryny döredip şo partiýa ýydygy derli ýagdaýda bilim beriş, şolara düşündiriş beriş, propaganda, ýa-ni kanunlary öwrediş, likbez geçirmek. Şolar barada okuw geçirmek, düşündiriş işlerini geçirmek. Ine şu. Bilam kanuna garşy gelýän zat däl, kanun tarapyndan goralýan zat. Ýöne Türkmenistanyň häkimetlerine bular ýaly adamdan gözüni açsak şäre gerek däl. Adamdan gözüni açsak partiýa gerek däl. Adamdan gözüni açsak raýat gerek däl. Şoň şeýle bolar, şol Murat Düşeňow eden şo beýanatyndan soň on kassyna çykdylar. Şondan soňky geçen döwrüň içinde Murat Düşeňow ören kıyın ýagdaýlary başdan geçirdi. Ören kıyın, howply ýagdaýlary başdan geçirdi. Ýöne şonu raýatlaryň öňüne aýdyp çykyş etmedi, ejizlemedi, götünjeklemedi, ýa-da zeýrenmedi. Hatda biz şo zatlar barada aýtjak bolamyzda da bir hem saklady. O näme bilen düşündirdi? Murat aýtdy. Eger diýdi, häzir men başymdan geçirýän kynçylyklarmy, şu kynçylyklary birden adamlara ýetirden, bu adamlary ruhdan düşürmek mümkin. Bu adamlary gorkutmak mümkin. Şoň üçin goý men şu kynçylyklary egnim bilen çekeýin. Ýöne men halkyň öňüne çykyp deýrenjek däl, men halkyň öňüne çykyp halky ruhdan düşürjek däl. Şoň üçin gidildi köp sady. Şoň üçin bilen saklanmaly bolduk, aýtmar, käbir zatlar. Ýöne şol görülen repressiw çäreleň birim men bir adam agdap geçtim. Şu ýylyň mart aýynyň 18-ine Marada galyp diýagnoz goýulmagy boldy. Men olam bir gepleşikleriň birinde men şonu aýdyp geçipdim. 18-nji martda Murat Düşeňow keselhanaya akıdılıp çoğunluğdaki infeksiyon keselhanaya akıdılıp şu taýdan bağırlardan geçirilýär. Hem hamala şu Murat Düşeňow organizminde iýinçe keseliň viruslar bar ekenligin diýagnoz goýulýar. Ödem
İnçe keselliğilen zat öňü bilen inçe keselin virüsü ýerde tapylýar. Öňü bilen adamyň öýkününden tapylýar. Emma murat düşen öýkününden hiç tapylanok. Soňra hamala şoň öýkününde ýokmuşynda garyn boşlugyna organlarda barmyş. Soň şu aradaky şu goýulan diýagnoz bilen baglanşyk men öýdüm käbir wraçlar lukmanlar bilen konsultasiýa geçemde olar aýdýar adamyň İnçe ketel adamın içindeki organlardan, beylek organlardan tapılmak için ilk inçe ketelin virüsü adamın öykününü dayalamalı. Ondan sonra inçe ketel inniki stadiyalara, ağır stadiyalara geçen ýagdaýynda ondan sonra adamın beylek organlarına da ýany ýetirip başlaýar diýip düşünýär. Şoň üçin olan goýan şol diýagnozy galp diýagnozy bolup çykýar. Üstüne ýadyňyzda bolsa, men şo murat düşen şoňa goýulan diýagnozy bilen baglanşykly şol kağıdan spravkan nusxasyna men size görkezdim. Şo taýda näme görünýär? Şoňa murat düşenfe diýagnoz goýan şol çogonnyň lukmany, çogonnyň şo infeksion keselhanadynyň lukmany şo taýda öz adyny familiýasyny görkezip bilmändi. Şo taýda ýöne gol çekip bir elüji bilen bir zat şyrşapdyr gol görnüşinde. Üstüne şo blankan ýokorsyny keselhanaň ady ýa-ni hakyky ady görkezilmeli, adresy görkezilmeli. O taýda da keselhanaň adam yok, adresem yok. Ýöne bir düşnükde blanka. Görýärmi şu taýda nämeler görünip dur. Şol adamlar bilýär, şoňa murada diýagnoz goýan adamlaryň özleri bilýär. Ertek gün birden şulardan üst açylaýsa şolar jogapkärçilik çekmeli. Şol jogapkärçilikden gaçman bular näme diýär? Bir ýasama nähiller bir anketçik döreden bolýarlar, blankaçyk döreden bolýarlar da şu taýda şoňa bir diýagnoz goýan bolýarlar da aşagyndan adyny, familiýasyny ýazyp bilen okur. Şol aspravka heni şoň nusxasy heni de men elimde bar. Inni şey diýem, şol galp nemen diýagnozyň esasynda da murat düşen şoň 18-nji martda dessine mejburi ýagdaýda ony Aşgabatdan 170 kilometr ýaly aralykda ýerleşýän Duşak pasyologunaky şu inçe kesellere garşy bejergi berýän hamala şol ýokanç keseller keselhanasyna uradýarlar, şo tak ýerleşdirýärler. Şondan çykarman 2 aýlap sakladylar. Şo taýda saklandy urlaryna da oňa ören güýçli dermanlar berdiler. O dermanlarym onkologiýa keseline ulanylýan dermanlar ýaly güýçli dermanlar şonu işden adamyň saçyna çen düşürýär. Şoň üçin eger ülferen bolsaňyz soňky wagtlar murat düşen çykyş edende murat düşen kellesi syýrylgydyr. Sebäbi saçlary düşüp başlady şo dermanlar sebäpli. Oň iç organlaryna ýan ýetip başlady. Üstesine de inni soňky wagtlar inni häzir ýüze çykdy. Murat düşen şo taýda şol keselhanaň wraçlarynyň biri aýdypdyr. Sana şu edilýän şu bejergi, sana ýürüýte görülýän şäre, sen kastyňa çykdylar diýip şoňa aýdypdyr. Şondan soň murat düşen goşuny alyp gaçyp gaýdy şo taýda. Aradan 2 aý geçende maý aýynyň ahyrynda. Öýüne gelen soň ondan soň şu maglumatyň daşaryk çykmagyndan gorkup bolýan öýünde galyber ýöne şu dermanlary içdiýip şonu ýene mejbur edýärler. Şo biz beýinde öýünde oturan ýerine şo ýerli keselhana gatnap şo taýdan şo ýazylan dermany her gün 5 tabletke dermany içmeklige mejbur edýärler. Men şonda murada jaň edip aýtdym. Men şu dermanlary içmenli, içmesen bolanok, şonu gizläp bolanokmy diýip aýdymda, näde indi men öňümde durup men şonu görkezip içmelim, men ýanymda diýip wraç durdy. Men onu da haýy etdim şo wraç bilen görüleş. Birden diýip şonu içme özüňem görüp durdyň. Şo taňa goýulan diýagnoz näde dogry diýagnoz. Üstesine de o berilýän dermanlar sen organizmi weýran edip durdy diýip şey diýip haýy edem dedi. Bor men seňden şeýni agam zat diýip söz berip galdy. Bilemok ondan soň şonu ýerine ýetirip bildim, şonu içmegini bet edip bildimmi bilmedim, onu ben bilemok. Ýöne şuňa öýdüm murat düşen janyna kastetmek üçin gurnulan bir çäre. Inni buna başa bardyryp bilmeýänler, inni bular ýene täze zatlar tapyp başladylar. Ýan kaýdyşmýaly şu wakan edir idi. Yani şu wakan dowam edip duran döwründe şu iýun aýynyň 15-nde şu ejetiniň ýanky ejetine ediljek tanjymdan alady edip şu yerli poliklinika baranna buna ýanky aýal tökme datdy. Şu poliklinikaň müdiri Nazarowa aýmen üstüme gyýgyrdy, haýwat atdy, aýmeni gorkuzdy, nämetdi diýip suwdar dedi. Şeýdi bu mojeri meseller murada. Muradın bunun üstünden şikayet etti. Bu ýanky suwdyň tebägi suwd şoň Muradyň ýalan ýazgysyny, video alan ýazgysyny görmek islemedi. Bolmasa şo taýda video ýazgyda görünip durar. Şu ýanky men şu taýda görkezden video ýazgy häzirinde şu adam dur. Ine şu taýda häzir görseňiz, şu Murat düşen şu keselanada, şu poliklinikada şola ýaly bilen geçiren ine şu taýda gurrun döşlüğiniň ýazgysy şu adam dur.
Şuna girseňiz hiç haýwatym ýokduny görýär. Haýwatam ýok, kim etmegem ýok. Diňe talap edýär. Kanun taýdan talap edýär. Hani sizde nähili diýanozdaky adamlara tanjym edilmeli diýilen barmy? Görkezdi. Hiç olan bir kategoriyası bir anyklaşdyrylan, şunu ýaly tanjym edilmeli adamlaryň bir kategoriyasy. Ya onu şoňa düşündiriş berip bilen ok. Şo jogapkär aýaly. Hemme kişi tanjym berilmeli diýip düşündiriş berýär. O näle hemme kişi tanjym edilmeli? Hemme kişi tanjym edilmeli. Belli kategoriýada belli keselleri bilen keseldiýän adamlara etmek bolan ok. Şolar ölýär şonu etse. O taýda hiç şol barada instruksiýada ýok. Indi gaýta şoňa jogap bermegiň ýerine oň üstünden Muradyň üstünden şikaýet edip suwda ýetdik. Şeýdip ona elke jerime sallardylar. Ondan soň Murad buň üstünden şikaýet edip şäher suwdyna ýetdi. Aşgabatyň şikaýet suwdyna ödem ýany bilen ikinji gedek şo suwda baranda ýadgysyny alyp bardy şo ýadgyny. Onan sudiýada görkezipdir, sudiýa görüpdir. Ýöne şondan soň şo sudiýa şäher suwdynyň sudiýadam ýene şol bizmeýiniň etrap suwdynyň kararyny öz güjünde galdyrýar. Ine suwdlaň işleýişi sen fakt getirýärmi, suwdnama getirýärmi hiç ýyl alyga alanok. Ýöne indi oň bilenem şäklenmediler. Edil şol güniň ertesi suwd höküm çykarýar. Ikinji geçirilen suwd 6-njy iýulda öz kararyny çykarýar. Ertesi gün 7-nji iýulda Daşowda gidenler ýanky dosty bilen ýolda barýarlar. Beni tutýarlar. Bular Daşowda tarawynyň ýanky ruhy bilen Daşow vilayatynyň ruhy bilen etrawynyň ýol gödäwçilik polisiýasy saklaýar bilen maşyny da ýene tarap başlaýarlar. Hani sizde diýe şu vilayatdan vilayata gitmek üçin hani sizin diýe dokmandan alan spravkaňyz barmy, sizde kawyt keteliň ýokduny görkezýär. Amma adam ýene şu kanunyň düzgünde talgylanyýar. Bizde koronavirus barmy näme? Birinji soraw. Türkmenistanda koronavirus bar diýip resmi ýagdaýda elan edilenmi? Epidemiýa elan edilenmi? Ýok. Onunla Türkmenistan'da koronavirüs yok bolsa, näme üçin bular ýaly şäklendirmeli? Giyip gördüňiz. Näme üçin bu karantin düzgünlerini giyip gördüňiz? Näme üçin ispravka düzgünligi giyip gördüňiz? O näme esaslanýar? Hani görkezdim kimiň buýrugy bar. Kim kanun kabul etdir ya karar kabul edip. Şonam görkezip bilen oklar. Gaýta şonu talap edenler üçin bulary 4 sagatlap şol jokrama aslında saklaýarlar ýoluň gyrasynda. Ahir soňy bu yssaçydaman bu ýanky mertebeleriniň baskylanmagyna çydaman Murat Düşeňiň dosty Juma Kaýew maşyny ýoluň urunyna keserdik goýup gatnawlary dökdüýär. Olaňam netijede bularam tüýräp akydýarlar da kamerada dikýärler. Soňam edil şo güniň ödem suwd geçirilýär. Şol ruhy bilen etrawynyň suwdyny sudyasy bularam hersini 10 ýaş suwdga türmäge basmaly diýär. Indi şonu buny ýaly jeda berenlerden soňam oň bilenem kaýyl bolman, indi Muradyň sesini ymykly semetdirmek üçin bular şoň içinde ýene provokasiýa gurulýarlar. Näçe bir 3 tane oglany Muradyň izolýatoryna getirip tıkýarlar. Buna da goňşy oturan beýleki kameralarda oturan adamlar hem şaýat bolýar. Juma Kaýew hem şaýat bolýar. Bu işgärler hem izolýatoryň işgärleri hem şaýat bolup, ahir soňa bize şo maglumatam gelip goşdy. Eýem şonu bilemeýälim boldy. Murady indi bular çykarmakçy däl. Şondan soň biz ala edip başladyk. Ýöne indi şoň ýanyna garyndaşlaryny ertip şo taýda şoň bilen bir habarlaşdyrmak üçin şoň öýüne ähil düşündiriş berýär. Näme boldy? Nähil aýyplama ýöňkelýär diýip şonu bildirmek üçin biz haýyş etdik. Bir giden adamlardan, garyndaşlaryndan haýyş etdik. Ýöne ýanyna goý bermediler. Ýanyna şondan bäri garyndaşlaryna görkezden oklar. Murady urdularmy, ýenişdilermi, ýa-da bir tanjym edip boyun aldyrdylarmy? Diýip iň aýlan şeri, iň gorkudýan ýeri şol suwdda, şo soňky şu günki bagyşlan şu birinji gün geçirilen suwdda suwd diňlenşiginde hamala Murat şo taýda hemme öňe bildirilen hemme günäni boyun alypdy. Ine şunu öýde gorkudýanda, näde onu boyun aldyrdylar? Murat boyun aljak adam däl, etmedik günäni boyun aljak adam däl. Näde dipdiler onu gynapdyrlar? Gynamalan alamaty barmy ýüzünde gözünde ýa özüni alyp barşynda? Mysal üçin belkoňa tanjym edenler, belkoňa bir nähildir bu ukol edenler. Şonam indi adwokatyň söýlenen bilip bolanok. Adwokata da şu toğralary beripdirler garyndaşlary. Ýöne adwokatyň dogrusyny aýdýandygam häzir belli däl. Adwokatyň özüni gorkudan bolsalar, ol dogrusyny aýtmaýar. Ha o jan tagat diýip aýdýar diýe. Ha o öýden boyun aldy diýe.
Ana bar berýän jogap. Üstesine de suwduň hökmüni beren oklar. Ne garyndaşlarynyň eline berýärler, ne adwokatyň eline berýärler. Ödem suwd bermeli. Şoň üçin ine şu taýda şu suwduň prosessual prosedurasy, bar prosedurasynyň talaplary bozulýar. Suwduň sudyasy Ağa Nefes Omorov. Siz Türkmenistanyň öz kanunyny bozup oturýarsyňyz. Halkara alalaşyklarynyň normalaryny bozup oturýarsyňyz. Siz jenaýat edip oturýarsyňyz şu taýda. Geljekde şoň üçin jogap bermeli bolarsyňyz. Siz suwduň hökmüni bermeli. İkinciden hem suwduň dinlenişine Murat Düşemowiň dogan garyndaşlarynyň gatnaşmagyna ýol bermeli. Eger şo wagt Murat Düşemowiň dogan garyndaşlary gatnaşyp bilen ok, suwdy ýa-da çekirip tüýşürmeli. Garaşmaly şolaň haçan tanjym gerekmi bolýar, tanjym almaly, ýa spravka getirmeli. Spravkalyk gelýän şäherdi suwdanda ýa-da tüýşürmeli. Ýöne şolaň dogan garyndaşy bolmadan o taýda sen geçirmäge hakyň ýok. Şaýatlar bolmaly. Hani oň ýanyna beýleki dostlar, näme üçin juma kaýfy şaýatlaryň bir hökmünde çağırmadyňyz? Näme üçin dogan garyndaşlaryny çağırmadyňyz? Näme üçin suwd açyk geçmedi? Näme üçin suwduň hökmi adwokatyň eline berilen ok, dogan garyndaşlarynyň eline berilen ok? Ine bir giden soraglar bar. Ine şular ýaly galplyklar bilen hem bilşiňiz ýaly şular raýat aktivistlerine iýdigi derli galp aýyplamalar bilen tutsak edip gelýär. Türme tutsaklaryny hökm edip gelýär. Bilşiňiz ýaly ne geçen ýylyň kent ýawarynda Peýgamberde Allah berdi. Edir şular ýaly proses metodyň esasynda türmäge basdylar. Ya beýleki Nurgelle Halykowy onam geçen ýylyň kent ýawarynda türmäge basdylar. Bütün dünýä saglyk guramasynyň işgärlerini şu Aşgabada baran suratyny iýberen üçin olan başka bir yerinin hakikatından alıp Türkmen News neşrine iýberen üçin galp aýyplama bildirip ona mina hamala algy beriligi bilen baglanyşyp günäsy barmyşyn jenaýatda aýyplap 4 ýyl türmede tutulýan hökm edildi. Ine Türkmenistanyň faşistik rejiminiň ýöredýän siýasaty. Şoň üçin Murat Düşemowiň häzirki düşen ýagdaýy biziň aladamyz üçin, şu Murat Düşemowiň başyna gelen ýagdaý. Biziň aladamyz Türkmenistan tutuş halkynyň aladaty üçin şoň özüniň düşen ýagdaýy şu. Adamlar Murat Düşemowiň mesligine çydaman etmedi şu zatlar. Bolmasa biz şoňa duýdurduk. Muratjan häzir bolgun. Sen nähili rejimiň astynda ýaşaýanyňy düşüngün. Gaty çäkden çykmagyn laty biz her ýyl duýduruş berip gördük. Ýöne Murat näme diýdi? Men etmeden, başka bir etmeden bunu kim etmeli? Ahırdan bir başlamalı, ahı şu adları deyip. Meni bassalar yöne beýleki adamlarım şundan menden soň birazcık görürler, çıkarlar, adat deyip şoňa umyd edip hereket etdi. Özüniň başyna şular ýaly bunun geljekdigine Murat göz ýetirýärdi. Gözsüz batyrlyk eden okdy. Ýöne şu ýagdaýlary men çydap bilenmi? Bu şey dip diýe gul bolup, gul ýaly bolup ýaşandan ölenim, bu Allah muradaga deyip maňa ýüzlenýär. Ödem öýara gurrundaşlykda gaty köp zatlar gurrun berýärdi. Şoň nähili bunu uruşdurjak boldular. Buň üstüne adam kuşkurup görüpdirler. Şundan öňe men tek bunu basjak bolup her zat edip görüpdirler. Ýöne saklanyp bilip, ýene şu wakalara gatnaşman zat etmeýän baş alyp çykyp sebäbi biz duýduramyzdan soň şu zatlary gödüňiňde tutup ýene nähili bolsa şu proses şulaň edip beren pırrlygyny birazjyk ýa-da tüýşürmek başardy Murat Düşemowiň. Ýöne bilýärdi, ýeri iş bugün bolmasa ertir özüniň türmäge uğradılacakduğuna göz yetdi. Emma şoňa garamadan saklanyp bilmedi şolary. Men şeýdip gul ýaly bolup ýaşanymdan men soraw berip bilmejek bolsam, eger adamlara öz hukumy bilen baglanşykly ýöne koý soraw berip bilmejek bolsam, onu türmäge gidäjek, onda men öläjek diýip şolar ýaly prinsip goýan adam. Emma şoňa garamadan gyýnatak da biziň aktivist ýany käbir haramladylarymyz şonu hatta mehmen agendy diýip atlandyrmaga şeni baryp ýetdi. Birazjyk oýlansaň, birazjyk şu lowakan ulansaň şoň görünip dur şol adamyň mehmen agendy bolup bilmejekdi. Ýöne şu Türkmenistanyň içinde bu kimdir bir batyrga hereket etse hökman mehme bilen işleşýän adam bolmalyşyn, bolmasa batyrgaýlyk bolmaly. Onu adamdan hemmeti züwwetdin bolmaly. Gorkuk bolmaly diýip çağırış etdirikleri bolýar da oturuň dem sesiniňizi çykarman, demiňizi çykarman, oturuň diýildi bolýar da şeýlemi?
Kimdir bir onun sesini çıkarmağa hakkı yok. O neyem 30 yılla nire dediniz diye. Hani 30 yılda haydır bir sesini çıkaracak oluyor ahır sonu. Şu atlara çıdaman onu. Eyem desini onu mehkeme agenti biyarlığı da yandıram kimler? Şoň eginleşler. Şoň ha öldürni aktivist diýip hataplaýan. Gıynan taktı. Yöne hormatly adamlar, watandaşlar. Murat Düşenpň arkasynda durmaly indi siz. Diňe biz däl, bizem durmaly. Yöne ertek gün bizem şo tag şo Murat Düşenpň ýerine düşüp bilýär, girip bilýär. Beýle aktivistlenmedem häzir ýurduň içine gaýdyp bar aýtalar. Şolaram türmäde dakjaklar şolar. Şoň üçin siz şolary goýramaly. Siz goýramaly, hebäl siziň aladaňyz edilýär şu zatlar. Adamlar meslegine çydaman eden, okşony ýene gaýtalýar. Şoň üçin gaýrat ediň de inni ayaga galyň. Murat Düşenpň çykarylmagy uğruna hereket ediň, talap ediň, ýurduň içinden hem talap edip başlaň. Täzeden suwudyň geçirilmegine çağırış ediň, suwudyň hem açyk geçirilmegine çağırış ediň. Şo taýlygam kim isleýän adam barar ýal ediň, şonu talap ediň. Murat Düşenpň öz dilinden eşitjek diýip tutuň. Şol öz günäsini boýnalýarmy, nädip boýnalypdyr? Kim nädip ona boýnaldyrýar? Murat Düşenpň özüne hem pikir edýär şu zatlary barada. Şu zatlaryň açyk bolmagy üçin, açyk dinlenmek üçin hem açyk suwudyň geçirilmegi derýär. Şoňa çağırış ediň. Siz ýöne şoňa häzir Murat Düşenpň hukugyny gorap barsak bizi ýygnar diýip düşünmeň. Siziň hakyňyz bar. Näde bunu türmäge bassaňyz? Näme de aýyplama bildirdiňiz? Hani oň suwutnamasy barmy şola ýalyň ýanky Nazarova diýilýän. Näme üçin iki aýlap oturup inni gelýär şo aýyplama bilen? Öň nire dedi. Nirden çykdy bu aýyplama? Şular ýaly meseleni gorlamaga siziň hakyňyz bar. Siziň kollektiv bolup ýetseňiz, size şular çäre görüp bilen o. Bir adam basarlar, iki adam basar. Ýöne 1000 adam basyp bilmerler. Hemem insan hukuklaryny goragy, toparlanmadyň, aktivistlenmediň, şul işe ýakynda indi çynna çemeleşmeklerini men haýyş edýär. Ýöne bir kysany beýanat ýaýratyp oturmaly. Halkara guramalaryny, beýleki daşary ýurtlaryň hökümetlerini Türkmenistanyň diktator rejimine batyş görkezmäge mejbur etmeli. Biz şonu wadanmaly. Ýöne bir kysany press release ýaýratdym, ana bir işimizi bitirdik diýip oturmaly. Hani ol ýer guramalar, Türkmen ýeýleki insan hukuklaryny goraýjy. Daşary ýurt guramalar, hani olaň seslerini ýerde. Hani olaň Türkmenistanyň häkimiýetlerine görkezýän batyşlary. Hani olaň beýleki daşary ýurt hökümetlerine batyş görkezip näme üçin stansiýa girdiler oklar. Elbetde hasabatlarda inni bular agdalar. Ýöne Murat Düşenpň başyna gelen häzirki ýagdaý Türkmenistanyň diktator rejiminiň ýüzüne tagma bolup basyljak zatdyr. Inni biz buny ýygyderli ýagdaýda diktator rejimiň ýüzüne basar durar. Şoň üçin rejimiň adamlaryny bilip goýsun. Siz Muratdan üstün çykanlaryny öýdýändiňiz. Ýöne Murat özüni pida berip häzir biziň elimizde şans berdi. Siziň ýüzüňizde tagma basmaga şans berdi. Kimdir biri Murat ýaly, kimdir biri özüni şu ýaly edip pida bermeli. Ana şonuň berdi, Murat şonu başardy. Gorkman şonu etdi. Ýöne inni biz Muradyň şu ýagdaýyny alyp siziň ýüzüňizde tagma edip basar. Adamlar sizem şonu inni. Murady baýdan edip götürüp, ýa-da Murady edilip, Muradyň düşen ýagdaýyny tagma edip alyp rejimiň ýüzüne basmaly. Şol işe ýerli ýerden gatnaşyň inni. Murat siz üçin şu ýagdaýa düşdi. Ýatdan çykarmaň, Murat öýdi üçin näl? Murat siz üçin şu ýagdaýa düşdi. Eger Muradam häzir şu ýagdaýda ýene oturmaň dowam etdirse şo taýda. Şoňa biziň hemmämiz günäkar. Şoňa diňe rejim däl, rejime ýol berýän hemmämiz günäkar. Şonu bek gelen adam. Ýene bir gede gaýtalyjak indi şu taýda. Muradyň gönnen göni türmäge basylmagyna sebäp bolan Sülçi, şulurda hamala derňe geçiren prokuraturaň işgäri Sülçi, Mergen Meredewich Nurmedew Muradyň işi boýunça suwut diňleşini geçirip Murady türme tutsagyny hökm eden sudýaň ady Aganepes Omorov. Murada jinayet aýyplamasyny bildirip suwda arz eden bizmeýin etraf 12-nji poliklinikasynyň müdiri Nazarova.
Beýleki 3 tane haramzadan atlaryny biz bilemzok. Ýa-ni Muradyň kamerasyna salynıp, izolýatoryna salyp şo taýda gowuk tuturup, uruş tuturup, bu näni Muradyň boýnuna atandan tek kimdigi belli däl, ýöne olaram belli bolar. Şoň üçin hem bilýän-de suwut näme üçin gidilýär? Protokoly. Suwudyň protokolu näme üçin gidilýär? Sebäbi şol adamdan aty şo taýda bolaýmaly. Olar ana şoň üçin gidilýär. Ýöne ýerde işte bu zatlar hökman ele gelir. Olar arhivde durýar. Ol şaýatlaryň kimdik? O haramzadalaryň şol biýgüne adamyň üstüne şyltak atmak işine gatnaşan haramzadalaryň şol jenaýetçiligiň kimdik? Üst açylýar ýerde işte. Şoň üçin sizin gitjek ýeriniz ýok. Ýöne halk şol işte. Siz ayağa kalmasaňyz, siz şol Murat Düşenov ýaly adamyň arkasynda durmasaňyz, siz diktator rejimden daýynyp bilmersiňiz. Diktator rejime garşy görüş, diktator rejimiň köküne hal turmak prosesi şu zatlardan başlanýar. Şoň üçin şu görüşe siziň hemmeňiz gatnaşmaly. Şu nukçe men aýşaklarym şulardan ibaret. Biz ferip dinläňiz üçin köp sag bolun.